Buradan gelgenler yardımlaşır. Alındığını sen de neme kolay. Ana navlaz toğursagandan keyin bir günde toğursyt bul. Neme jok jerde. Skvoznak jok der. Günge çıgarbay. Jerde kurulyt. Kurgandan keyin anan süret tatyp neme kılıp başlaýar. Taçyt kılınat. Taçyt kılıngandan keyin anan süret tartylyp bu gol menen süret tartylyp kanday süret bolsa şo süretini lepke kılıp çygabat anan. Top, manda tegerek top. Tayını paslap kaldı. Göğü gelet, ananda yürenem det. Südagayt neme geleti. Mesela oturuş gerek bir deken jasap takansa bitirişin gerek de. Yani bitpey kalat. Peçkege salganda peçkede jarlyp ketet. Ya jasap atkanında jarlyp ketet. Sınıp kalat. Oşantyp çydandym. Yani göğü gelip yürenip anan getip barşygan, getip kalganlar köp bolgan. Kolon örtülerdinde golda azırınça bol lekko. Gaýerge barsaň dagyn mana oşda işledik. Arendan berdi, bölek berdi. Hazır aşağı arenda neme yok aýldy üýdele. Açyp neme iste otabız. Göp görgenler aýtat, şardy işlebeýsin. Şardy işlegen menen o ýerde arenda töleş gerek. Mista neme boş gerek. Şondan ana şeýle hazır üýde jasagan üçin üýdele bar jok.